Salam mehriban vatandaşlar, sağırın oturanmysyňyz? Güller bilen bäkleşýän gelin gyzlarmy sizi yetip gelen Halkara Denanlar Günü bolan 8 mart bayramçylygy bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Bizi bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutumly işleri munun weýle amra jalsyn. Şeýle ýaxşy arzuwlar bilen siziň üçin taýýarlan gepleşigimiziň ýene bir sanyna tomaşa etmäge çagyrýas. Mehriban watandaşlar, hemmemiziň bilşimiz ýaly garaşsyz baky tarap Türkmenistan ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň taýyrsy tagallasy bilen gelin gyzlarymyza uly hormat sarpa goýulýar. Anha ediz watanymyzda, ülkemizde Halkara Denanlar Günü bolan 8 mart bayramçylygam giňden belenilýär. Anha şo münasibetli bir döredüjülük toparmyz bilen Medeniýet şäherçesine mihmançylyga geldik. Hatda akygy Medeniýet şäherçede ýurdumyzyň medeniýetiniň, sungatynyň gülläp ösmek üçin özleriniň münasip goşandyny goşýan bir näçe denanlar ata watanymyzyň ösüşine goşantylaryny goşup arman ýadaman zähmet çekýärler. Biz olaryň ählisini diýjek gel gepleşigimiziň dowamyna käbirlerini şu 8 mart bayramçylygy bilen gutlar. Mehriban watandaşlar, şu pursatda biziň ähli ýerlerimizde gelin gyzlarymyza gymmat bahaly sowgatlar gowşurulýar. Gahryman prezidentimiziň talip gyzlara, körpeje gyzjagaş jyýlarymyza mektepde okuyan, çağalar wagyna terbiýelenýän, şol bir sanyna kumuş taşly enelerimize her ýylla pul sowgatlaryny gowşurmagy ören guwanlarjy, buýsanlarjy. Şoň üçin hem bu gepleşigimiziň başynda mehriban prezidentimize şeýle uly mümkinçilikler döredip berýänligi üçin, bize hormat sarpa goýýanlygy üçin özümiziň hoşallıklarymyzy, alkışlarymyzy beýan edýär. Mehriban prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutumly işleri wajalsyn. Onuň hem mehriban telegörjülerimiz 8 mart bayramçylygy münasibetli taýýarlaýan gepleşigimize dowam edýär. Ýöreň onu biz bilen mihmançylyga. Anha mehriban telegörjülerimiz elimiz terçemenli Türkmenistanyň halk artisti Sahadorsyn Hojaqowanyň öýüne geldik. Biz häzir gapysynyň agzyna. Onuň hem mehriban telegörjüler Sahadorsynyň gapysyny kakýar. Ol häzir hädimen açar. Salam. Salam, hoş geldiniz. Bayram gutly bolsun. Sağ olun. Guljahan Gulçylyk toplumynyň Altyn Asr teleýiliminiň adynan sizi bayramçylyk bilen gutlaýar. Sağ olun. Siziňkem gutly bolsun. Sağ olun. Päsgel beren nälerse? Menem şu wagt bir bayramçylyga süýç tagamlar taýynlap otyrdım. Üstüne geldiňiz, bile taýynlaýarmy? Çağalaryňyz beginireyniňiz de. Ýoksam siziň bayramçylygyňyzdan bolsa? Çaý içerýärlik. Bir süýjülük bişiräýin diýdim. Sahadorsun garaz şu aýdymçy bolsaň, onda da sunugat adamsy bolsaň, hemişe de halkyň hyzmatyna bolýan toý bayramlara ýurdumyzda ýygy-ýygydan geçirilýär. Onu bayramçylyk konsertlaryna siziň hasam işiňiz köp bolýandyr, ýöne oňa garamazdan denan bolýar. Görýän öýde de siz boş däl ekeniňiz. Boş wagtynda da şuny ýaly aşhanada. Şu gün menem bir bayramçylyga süýjülük tagamyny taýynlaýyn diýdim, çağalar bilen çaý içerýärlik. Näme taýýarlajak bolýaňyz? Ajyran men şu gün bir daşy, kakos, tozgojukly pirog pişiresim gelýär. Ajyran öňlük, senden bugün mihmanam bolsaň, öňlüňe dakyn maňa kömek edersiň. Öwrenörnem men. Hawa. Sahadorsun ene bolmak kynmy? Antadım da. Her bir öýüň geregi, zähmet bolsun soragy. Adam zadyň diregi, bagyryndan ölüm çara. Adam zadyň diregi, bagyryndan ölüm çara. Ene söýgüsi, ene duýgusy, onda da ilkinji gerek. ilkinci perdenliň dünýäýinden
Ha, son bir ütköşük duygu bolýan eken adamda. Denan maşgalada. O duyguny baştan geçirsen bilýäňde, ony dil bilen düşündirmek mümkin däl. Şeýle ütköşük duyguy. Şon ilkinji gezek, şo duyguyu neçe wagt mundan ozal baştan geçirdiňiz? Şu wagt ulugydym, uly perdennim 13 ýaşap barýada, nesip bolsa, şo 13 ýyl mundan şo ilkinji gezek dünýäni. Körpejeňiz neçe ýaşynda? Körpejen 1-nji synpa gitdi, 6 ýaşynda. İki oğluňyzyň, bir gyzyňyzyň bardygyny biz bilýäs. Öňüm biz siziň oýuňyzdan ýykmançylykda bolypdyk. Täze bayramçylyk münasibetli. Çağalaryňyz bugün öýde görünmeýär, olar okudamy? Okuwda şu wagt olar. Geceler düşümde gündüz huşumda Edidim yüreğim seni küyseye Aşk eseri aylanıp dur başımda Edidim yüreğim seni küyseye Aşk eseri aylanıp dur başımda Edidim yüreğim seni küyseye Onda başlaýaly, tüýjün ommatymyzdan nämeden başlaýar? İlki yumurtgamyzy çakýar. 3 tane yumurtka gerek bize. Çiğşirmeli bolýar-da, ha? Hawa çişirmeli şu çöregimiz için. Ana ejeren yumurtgamyzy çakdyk. Inni şeker goşýas, 150 gram şeker gerek bize. 150 gram şekerimizi goşdyk. Soň Inni vanilin goşýas, is verici. Şu isi oja bir yakınlıca isi bolar ýaly. Ana ejeren 3 minutlap gowy edip mikserlap şunu garýas. näilirek derejede garmaly bolýar mikseri? Iň güýçlükinden ýa-da İlki petrakdan başlaýar, soňuna biraz güýçlirak edýär. Ejeren sen mikseri ally, garmyn ol ýagyny zadyň taýinlaýyn. Ýag neçerek gerek bolýar? 100 gram yağ gerek bize. 125 gramın süt gerek. Sana ateşle ben seni sevdim başta gel dünyamı yad eyle Arzularım ayın ben gece doğan ayın ben sen gönlüm ayın ben gel dünyamı yad eyle Aslında öýüňizde tüýjüniň maty kötüňi halaýanlymy? Bizimkiler süýjüçül, süýjü datları hemen gowarýarlar. Onu çağlaryňyzyň haýsynyň islegi boýunça bu tüýjüniň? 300 hem şolan var. 300 gowarýar hemen. Neçerek wagtyň dowamynda bişirip bolýar? Eşe bir sagada yetmän, bir taýin edip bolýar. Umumy alanmyzda da? dünyamı yad eyle Ajeren şunymy boluberdi. Bolu diýsegem bolýar. Gowy agardy inni süýdümiziň ýarsyny goşýas. Näme üçin ýarsyny? Häzir gowy garmaly, azajykdan goşup, has gowy alşarýaly. O edip ýene-de mikserlap garýar. O neçerek wagt garmaly bolýar? Näzir şu süýdümiziň adrajygyny goşdyk. 3 minut ýene-de garyp durýar. Soň ýene süýdüň galanyny ýağymyzy goşup ýene täzeden garýar. Durnam göçtü dime, sen durnan dolanır dünya. Menden ara açtı dime, sen durnan dolanır dünya. Ummanlarda kanat yaya, sevgimde salar saya. Uçup bir gün sizin taya, sen durnan dolanır dünya. Indi şunymy da bolly.
Inni galibimiz Alyas. Onun galibimiz Salyas. Galip şular ýalak ullukda bolmaly şeýlemi? Hawa onu. Onu ýağ çalmaly içine? Hawa ýağ çallym. Inni howur pejimide Salyas. Guyup. Neçerek derecede howur peçe salmaly? 200-180 gradusda pişirsek bolýar. Ana aýjyryň inni howur pejimide Salyas. Bolýar, ona salyň Taýin onu howur bolýar. peçe. Can sözüme can deyin mehriban Yönemenin yıllar deyin daşlaşma Din dünyamda yeke teksin ardıma Akbalımda salgın olup hoşlaşma Akbalımda salgın olup hoşlaşma Inni aýjyryň çöregimize taýin boldy. Sen kesişdir, menem şokoladly ergini taýinlaýyn. Bolýar. Onu men nähilirek görnüşde keseýin? 4 burç edip ketişdiräý. Bağıttan yana kanat yayıp uçayın Kete uzaklardan gelsin kenara Sevdiğin dolu Şunňaly şokoladly ergini taýinladym. Inni şunymy, çöregimizi şuňa batyrýar. Soň kakao Soňam batyrýar. kakosy batyrýar. Onu menem hani Han sen edip görän. Geçip baryan bu yıllara gıyna Sağa dursun onha şeýdip ak görnüşde bolýar, dogry dälmi? Hawa. İçi gara daş ak bolýar. Sağa dursun çağlaryňyz näme howas edýär? Durmuşda. Okuwlaryndan daşgary meselen. Ulogluma surat çekme gowurýar. Kiçoglumam aýdym sadam gowurýar. Futbol oynaman has gowurýar. Gara spordy has gowurýar. Spordy gowurýar. Öň bir söhbetde şolanmyzda kiçoğluňyz aýdym çetjek diýýärdiňiz öz Oo. ýanymyzdan. Häzirim şu Aýdym pikirde. sada gatnatýan şu wagt. Ýöne onunum has özüniň bir hili futbolu bolan howasy has artygyrak ýaly görýän. Çağan pikirler üýtgäp durýar. Olar öz zihnini açyk görkezse eninem on duýýar da ahyryna onuň sizem şolaň okuýuny, şoňa bolan okuýuny duýup, şondan ugry Urup durmak enatan gorjy bolup durýar-da. Siz esasan şu perzentleri wasp edýän, eneni wasp edýän aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Özüňizde de eneň bir aýratyn mehirini duýmak bolýar. Asyl bu häsiýet siziň kalbyňyzdan, ýüregiňizden sözülüp çykýan häsiýetlerden birimi? Elbetde näme aýjyryň? Her bir insan öz aýratynlygy, öz häsiýeti bilen dogurlaýamka diýip düşünýän sebäbini öz çağalamda görýän näwelin. Üçüsen bir öýden girip çykyp bir terbiýany alsalaram, herse bir başga dünýäde. Ondan näme adamyň gylyk häsiýetem öz guýma gursak diýilýär, şoňalyk gylyk häsiýetem esadan terbiýeden bagly, hem adamyň bir öz tebii gylygda da baglymka diýip düşünýän. Akkuş ýaly owadyn mehribanym janejem pehmeň bilen emedin ýeketegim janejem Men hem eliň aýasy başlarymyň saýasy ömrüň hamir maýasy editlerim janejem Gyýdyňyz size kömekçidir, netwelim Ha, olar uly o. kanja bolanlar. Hawa inni kömek edýär. Ol näme bilen meşgullanýar? Esasy ünsümen bu sapaklaryna, okuwlaryna,
Onun ne başka daşary ýurt dillerini, ulara daşyndan Gowlar okuwlaryň ýalar daşyndan gatnaýan. Şo bir näçe gurnawlara gatnaýarlar. Özüňiz hem kähriňiz boýunça muallim bolmalyňyz. Hawa men Mariýanyň Hydyrdarýa ifadynak muallimçilik mektebini okadym. Soňam ykdysadyýat we donandyryş institutyny bitirdim. Muallim bolmam, işledim az wagt. Soň salgytçy bolmam, işledim. Onun häzirki wagtda ýa özüňiz aýtdyňyz da okuwlaryna köp üns berýän, bilim derejesine çağılarmyň diýdiň. Aslında her bir enata şu çağılarynyň bilim derejesine, sapak okuyuşlaryna üns berýänler, öýde öý işlerini aýratynam çağılara etdirip, oňa ýardam berip kömek edýän ejeleri bolýar. Çağa terbiýesine de, çağaň bilimine de, edebine, ilmine, şol sanyna, saglygyna, özüni alyp barşyna, arasaçylygyna hemme zadyny ene ünsden düşürmeler, enäniň paýyna düşýärdi. Elbetde bir mydama aýjeren çağa güler ýüzli, mylakatly, mylaýym, hoş sözlü bolsaň, olam birazajyk çağalara gatyrganmaly ýerlerim bolýar, gaharlanmaly ýerlerim bolýar, sebäbi o zatlangam durmuşda gerek ýeri bar. Köp siziň gaharyňyzy getirýän öý işleri nedenlerine çağılaryňyz. Öňler hat kiçikäler birazajyk kösenýärdim. Inni ýöne, inni gowja ýola girdiler. Öwrenşdir. Elbetde her biradyň başda kynçylygy bolýar. Birazajyk hawa. Onun çağılaryň bir sapagyna, gowy komaklygy üçin çağılary nähil ýagdaýda öýüş etdirmez enatalara nähil maslahatyňyz bar, indi tejribeli, ene hökümini. Sebäbi bizi tomaşa edip duran ýaş enelerimiz bardyr. Ýöne men şu bir zat belläsim gelýär. Durmuşda adamyň işkänim bolsa, aladalam bolsa, nähilim bolsa öz çağasyna, perzendine, öz wagtyndan bir bölegini aýyrmaly diýip düşünýän. Sebäbi olar ösüp ulanyp gelýän çağalar. Şoň üçin olary hiç bir pursadyny, hiç bir hereketini ünsden düşürmeliler diýip düşünýän. Şulara sapaga öwretmek, bilime öwretmek babatda dogrudanam köp eneler, atalar kynçylyk çekýär. Sebäbi çağalar tapak edenden oýnanýa, multfilme zady tomaşa edenni, kino görenlerini has özlerine ýakyn görýärler-de. Şoň üçin bir hoş sözlük bilen, hoşamaýlyk bilen, bir uğur tapıcılık bilen, şolaň uğuruny tapmaly, öz dilini tapmaly. Onuň öz çağaň diline gürleşmeli. Ana meselem matematika sapan taýynlaýan bolsaň, häzir şu matematikaň edýän, şunu edip bolansoň men taňa şokolad alyp berjek, oýunjak alyp berjek diýip şey dip, oýnatmana gitjek diýip şulary bilen söwdalaşsaňam gowy bolýar. Onu egerde söwdalaşsaň ol inniki edem şonu isler. Ol ýagdaý çäklendirmer bolýar men atalar. Hawa elbetde sebäbi olam bir kän bir gowdat derler. Şeň eýem çağaň zat üçin iş etmege ýa zada öwrde almaga, öwrenmege olam gowenlik der. Ýöne käbir ýagdaýlarda arasynda şonam ulansaň bolýar-da. Eýem şol öz ejesine bolan ynanny duýdurmak üçin, ejem maňa şunu alyp berer. Nähilem bolanda bir hili şulary şu öz dillerini tapyp, hoşamaýlyk bilen uğrun tapsaň has gowy bolýar-da. Şo bir goklap ýa galmagal edip deninden ýene de hoş söz ýylany hinden çykar diýärdi. Ay sen gowy, sen hemme zady başarýan, sen hemme zady okuýup oglan, sen şunu edýänni, sen şunu gowy men oglum şeýle ökdi hemme zady başarýan, gatgow surat çekýän, masalan gatgow işleýär. Zat diýip şey diýip bir öwmeli de şonu öwüp zat edip birazajyk öz dilini, öz uğruny tapyp nemesen şo umtilýar da çağa. Indi saha dursun, siziň iki ogluňyzyň barlygyny biz öňem bilýärdik, ýaňam gepleşigimiň başyna, söhbetimiň başyna aýdypdyk, biz tomaşaçylarymyza ýatladypdyk. Şol iki oglaryňyz öz okuwlaryny häzirki wagtda ýöne okuwlaryndan daşgary, olar her bir zada höwes edýän ekenler. Meselem ulu ogluňyz surat çekmegi görýän eken, kiçi ogluňyz futbol oýnamagy halaýan eken. Biz döredüjilik toparmady bilen şol oglaryňyz bilen tanışdyk. Olaryň şol zehin başarlyklaryny gördük. Ýöne olar biziň ýaýlanmadan üsluby bilen sizi gutlamakçy 8-nji mart bayramçylygyňyz bilen şu pursatda ählimi tomaşaçylarymyz bilen bilelikde oglaryňyzyň gutlagyny kabul edäýelim. Başdyna.
Bu görýän körpeje suratkeşiň ady Abdultuhan Hojaqow. Sahadursun Hojaqowanyň ulugly 11 ýaşynda paýtagtymyzyň 10-njy orta mektebiniň 5-nji synp okuwçysy. Okuwundan daşgary ýaşaýan has oňoýly ýaşaýyş jaýlarynyň töwereginde medeniýet şäherçesinde hereket edýän surat gurnugyny hepdede 3 gün gatnaýar. Abdultuhanyň surata bolan howesyny ejesi 5-6 ýaşlaryna duýar we bulugurdan belli suratkeşiň ýanyna şägird edip alyp gelýär. Abdultuhan tebigatyň suratyny çekmäge gowy görýär. Ondan emmeter ol portret çekmäge howes edýär. Aýdym sady ýüregine ýaqyn görýär. Halaýan sport görnüşi futbol, voleybol we suwda ýüzmek. Daşary ýurt dillerini we matematika dersini urjedip öwrenýär. Geljekde Abdultuhan nakkaşy bolmak isleýär. Baharın ilkinci şanlı senesi. Bayramın mübarek bolsun eçecan. Ertirine avray bağlap yürüjek. Yolların gülelik bolsun eçecan. Kanatın yay alkışından illerin. Başımızı sipap dursun ellerin. Sayrap dursun bu keremli dillerin. Sunğotun devamat bolsun eçecan. Mehrivan gelin gizleri, mehrem eneleri, doğunumu, uyamı, ecemi, mamamı, çin yürekten halkarı zenanlar günü bilen kutlayan. Anha bu görýän körpeje futbolçy Turgonyň ady Abdulresul Hojaqow. Sahadursun Hojaqowanyň körpe ogly 6 ýaşynda Aşgabat şäheriniň 10-njy orta mektebiniň 1-nji synp okuwçysy. Okuwundan daşgary saz gurnugyna gatnaýar. Ejesi geljekde Abdulresuluň sazanna bolmagyny isleýär. Abdulresuluň özü häzirlikçe sporty gowy görýär. Halaýan sport görnüşi futbol. Sahadursun oglunyň futbolu bolan howesyny duýup, paýtagtymyzdaky Garagum sport klubyna getirýär. Kiçi ýaşly futbolçylardan düzülen bu toporyň her bir körpejesi bu futbol toporo uly howes bilen gatnaýarlar. Körpeje futbolçylary Garagum sport klubyna degişli bolan futbol ýygyny toporynyň uly ýaşly agzalary hepdede 3 gün tälim berýärler. Abdulresul geljekde futbolçy bolmak isleýär. Men ejem gowaryan, ejeme men gowarya. Ýürlen oğlum men turdyp tuzurya. Çay çörek berýär, eşiklem geýdim okuwurya. Men okuwda diňe başlyk bilen okuyan. Başlasam men ejem dukanyny gowaryan, sizlem mal berýär. Ejem men beğendiren diňe başlyk bilen dörtlü okan. Hasalan ýaly, ol meniň ezizejem. Tergünlüň özü ýaly, ol meniň ezizejem. Gelin gyzlar, hemmäňiziň bayramyňyz gutly bolsun. Aytaç Hojaqowa Sahadursunyň ilkinji perdendi 13 ýaşynda paýtagtymyzyň 10-njy orta mektebiniň 7-nji synp okuwçysy. Ol hem gelin gyzlarymyzy şeýlere gutlaýar. Menem öz mehriban ejemi, mamamy, sintaşlarymy, joralarymy, ähliden duşlarymy gutlaýaryn. Goý mehriban enelerimiziň, gelin gyzlarymyzyň başydyk bolsun, güler ýüzlerim solmasyn. Mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, başydyk bolsun, bayramymyz gutly bolsun, mehriban gelin gyzlar. Sahadursun, inni süýjün ymmatymyza taýin boldy. Jemleýiji ýagdaýyna da geldik. Inni häzir buny çay başyny almakka, şu ýerden aýrylmakka sowal bilen ýüzlenesim gelýär. Sebäbi ýaňy tomaşaçylarymyz bilen birlikde siziň oglullaryňyzyň gutlugyny eşitdik. Olaryň sizi nähil gowarýanlygyny eşitdik. Gördük, doýduk. Umman siziň hem pikiriňizi biljek bolýar. Inni çağılan içinde ene kaka bolan mehrini aýratyn duýmak bolýar da köp çağalarda. Inni ogullaryňyz ýa-da gyzyňyza moşorşaň içine haýsysy ejeçil. Elbetde siz üçin hemmetem ýaqynlar. Üçtem ejeçil şulam. Üçtem ejeçil. Süýji nagmadymyzam taýin. Hawa. Bizem görnüşä hawa. Hawa. Hem dadyk görür.
Çay başında devam edäýeli gurumuzy. Ulu howas bilen taýy dostum. Taýy dursun siziň songatyňyz, döredijiligiňiz biziň üçin tanyş sebäbi köp siz bilen gepleşik taýýarladyk, söhbetdeşliklerimizde köp gatnaşýadyňyz. Ene barada, eneň perdendine bolan söýgüsi barasyndaky aýdymlaryňyz ýygy-ýygydan halk köpçüligine ýetirilýär. Aslında öňüm aýdypdyňyz eneler baradaky aýdymlary ýerine ýetirmek gowurýanlygy barada. Şol aýdymlary ýerine ýetirmeklik sizde ulu ruh belentligi döredýär. Ene şonu eneler baradaky aýdymlar işlänigizde nähil çemeleşýäňiz? Her gedek şonu ýerine ýetirenigizde nähili duýguda ýerine ýetirýäňiz? Ilki bilen ona da eneler baradaky aýdymlaryň esasy men goşgusyny öňs berýän. Şo goşgusy göwnüme yaramasa şonu işlämok. Sebäbi eneler bir ulu bolsun, kiçi bolsun, haýsy zaman bolsun, haýsy döwür bolsun, haýsy ýagdaý bolsun, haýsy ýerde bolsun, ene adamyň kalbyna, ýüregine baky ýaşaýarda, özüne ýakyn duýýar. Adam her bir pursatda, kyn pursatda da, begençli pursatda da mehriban käbesini, enesini ýatlaýar. Hemişe gözüň öňünde janyň durýarda eneler. Soň şo goşga bir kybapdaş ýürege siňip biläjek ut goşar ýalyk heň tapmalylar. Onuň şo heňini tapyp, onuň işledip, çeýdip halkyna ýetirýär. Göýe kuşday gaýar ýörsün, dünýä hedil ejen arka, onu baksa ýar ýörsün, dünýä hedil ejen arka. Balanary alsa daşyn, emay bilen sipar başyn, gör cennet nirede asyl, dünýä hedil ejen arka. Mehrim küýse günme günnüm, anlarsın sen küdüsünden. Babak soğuk geçmez senden, dünýä hedil ejen arka. Eçecan senin şeýle mehriban, senin şeýle bir edip, kalmaýadyň ejen can. Eneni bagtly diýende hatnäme, siz ene hökümini aýdy bilýäňizmi? Elbetde enani bagtly diýende öz perzentleriniň enesine, atasyna bolan söýgüsi, mehri, her bir enaniň öz perzendiniň durmuşda gazanan üstünlügi, perzendiniň yeten derejesi, terbiýelep, östürüp yetişdiren öz perzentleň iyile güne, halkyna, watanyna haýyr getirjek, peýda getirjek, ilmli, bilimli, edepli, terbiýeli insan bolup yetişmegini görmek ulakan bagyt diýip düşünýän. Siz köp bilen çalatda köpçüligiň içinde gezýäňiz. Köpüň arasynda toy bayramlaryň şärikçisi bolýaňyz. Siz bagtly enelere şu döwürde köp duşdyňyzmy? Elbetde. Ne toylara, zatlara barýan bolyn, perzentleri şeýle bir gowy edip ejek akylaryň toyuny bellep berýärler-de. Bizim türkmenlerimizde bir gadymdan gelýän ak goýun toy bar. Ana şu ak goýun toylaryny mehriban käbeleriniň, kıblalarynyň köp adamlary, tanış bilişlerini, dost ýarlaryny, dogan garnaşlaryny çagyryp, giňen saçak ýalyp, goşa-goşadan başy aýtdyryp, şeýle bir uly dawara bilen bir bellep berýärler-de. Şol maşgala ýadam bolsaň, şol toy sowulýança sen şo maşgalaň içinde ýaşaýan.
Şonna özümüz buysan ýatsa, biziň perdentlerimiz şular ýalak derejelere ýetip bir ýylygyny haýyrly adamlar bolup ýetişsin diýip bir arzu edilýärdi. Mehriban arkadagymyzyň saýasynda şular ýaly asuda asmany parahat ýurdumyzda biziň her bir enelerimiz bagtly. Her bir denanlarymyz, gelin gyýylarymyz bagtly. Mehriban arkadagymyz biziň gelin gyýylarymyza, enelerimize, denanlarymyza diýsen uly hormat goýýar, sarpa goýýar. Näşi her bahar pastynyň ilkinji günlerinde bir bellenip geçirilýän şu ajaýyp halkara denanlar güni münasibetli biziň köp çagaly enelerimize gow-gow şater paýlaryny, hormatly atlaryny dakka, olara ýaşaş jaýlaryny sowgat berýär. Ine bir zähmetde gowy iş görkezip halal zähmet çeken enelerimiz var, denanlarymyz var. Olara da şater paýlaryny ýapýar. Denan maşgalaň bir çigit ýaljak göwnü bar. Mehriban arkadamyz sowgadan almak her bir insan üçin ulakan bagyt diýip düşünýän. Başlary göge degýär-de biziň denanlarymyzyň, mehriban enelerimiziň, biziň hemmämiziň çagalarymyzyň şu ajaýyp zamanamyzda bir gowy terbiýe almagyna, gowy ilim, bilim almagyna, okuwlaryndan daşary şäherimiziň gow-gow owadan ýerlerini aýlamaga, şolaň bir göz ýetimli giň edip, şolaň ruhy taýdan, sagdyn bolup ruhy taýdan lezzet almagyna, ýa bolmasa sport bilen meşgullanyp saglyklaryny berkitmäge arkadamyz tarapyndan gow-gow mümkinçilik döredilip berildi. Bu zatlaryň biziň mehriban enelerimiziň bagtlylygyndan nişan, mehriban enelerimiziň, biz eneleriň başymyzy göge ýetirýär. Şoň üçin her bir enelerimiziň mehriban arkadamyza aýdýan alkyşlary çäksiz. Gurulýar binalar, gurulýar ýollar, bagtyar watanda arkada bilen. Uçup gerýär bu gün cennet mekany, burýat bu cenneti arkada bilen. Uçup gerýär bu gün cennet mekany, burýat bu cenneti arkada bilen. Ölçmecik bağıtı, işlerimi rovaç arkada bilen. Siz evi ata-watanymyzyň wasbyny has belentden ýetirýäňiz, özüňiziň owazyňy siňdirip, özüňiziň dörüjlüğinizi goşup şol ajaýyp kämil sungat eserleriňizde nesidi öz dinleýijileriniz öz bolşly aýdymlary ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz bilen has ýüreklerine ýakyn görýänler bar. Häzirki wagtda nähili aýdymlaryň üstünde işleýäňiz? Söýgü aýdym işläp otyryn. Mundan başga bir bahar pastynyň gözelligini wasp edýän bir bahar pastymyz barady, bir aýdym işläp otyryn. Mundan başga da tebigata çykyp şu milli dutarmyzyň gapdalyna bir aýdymlar ýadgy edesim gelýär. Şonu göz öňüne tutýan. Ondan bir täze şekilli aýdym göz öňüne tutýan şu öz awazamyza gidip bir ondan biziň şu uly bayramymyz bar da öňümizde şu bir taraplygymyzyň 25 ýyllyk bayramçylygy häzirden uly dabara bilen şonu bir taýinlanyp başladylar da. Bizem näme şu bayramçylygyň bir dabarasyna, şowkuny goşup gowy aýdym taýinlar hem şu mehmanlarymyzy öz aýdym saatlarymyz bilen garşylar diýip umyt edýän. Ruhsat berseňiz saha dursun gysgarak sowallanma geçmekçi. Zenany näme bagtly edýär? Zenany ilki bilen bagtly edýän zat ene bolmak, perdent diýip düşünýän. Konserde gitmeli bolsaňyz adyndan näçe sagat gerek siziň taýýarlanmagyňyz üçin? 1 sagatda men gowy taýinlanyp ýetişýän. Iň uzak dowam edenni?
uzak dowam eden bir sagat. Bolmasa şeyler akneme bolsa yarım sagatdan gystanan wagtyň derä yarım sagatda da taýyn bolup bolýar da. Bakym taýýar bolup gören Olam bolýar, olam Näçe bolýar. çek Çäraden gijag almajak bolup 10-15 mindiň dowamynda da derä geýnip gitýän wagtyň bolýar. nähili güller halaýaňyz. Gyzyl gül gowerýän. Sowgat bermeli adamyňda nähili sowgat almak halaýaňyz. Mene durmuşda adama birinciden şo beren sowgadyň ýadygarlyk galjyklat bolsa gowerýän. Denan maşgala gül sowgat berilse gowolýar. Özüme gül sowgat berseler gowerýän. Durmuşda size ýakyn bolan dostlaryňyz köpmi? Men pikirimçe denan maşgala üçin eje diýip düşünýän iň ýakyn dost. Sizin gyzyňyz üçin size joramy? Elbetde jora. Ilkinji Sähär bilen turanyňyzda dinleýän owazyňyz haýsy owaz? Mena ir bilen Sähär bilen turanda bir hilek şu guşlaň sesini eşitsen, guşlar saýrasa, bir hil adam ruh taýdan hasam bir lezzet alýar, diň alýar, özüme şeýle. Guşlaň sesini eşitsen gowerýän. Küysen bolsun mehremi gülüşgünna tadeyle ağlap köl şehremi gel dünyami yadile Küysen bolsun mehremi gülüşgünna tadeyle ağlap köl şehremi gel dünyami yadile Ene şular ýaly ajaýyp zamanamyzy, asuda asmany, parahat diýarymdy, parahat durmuşymyzy bize peşkeş eden mehriban gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, belent taşy aman bolsun. Şu biziň türkmen halkymyzyň her bir türkmen insanynyň, türkmen şahsiýetiniň gowy durmuşda ýaşamak üçin, eşretli durmuşda ýaşamak üçin alyp barýan tütümli işleriniň mundanam has rowaşlyklara beslenmegini arzu edýän awadan ajaýyp asuda ýurdumyzda toýlarymyz toýlarlaşsyn. Elmidama ýurdumyzyň ähli künjegini aýdym sazyň sesi belentden ýanglanyp dursun. Ýaşyl towumyz asmanymyzda belentden patırdap dursun. Her bir türkmen ojagyny, türkmen taçagyny nazlymatlar giňden ýazylyp, çaçyklarymyzyň gülküler belentden ýanglanyp dursun. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, belent taşy aman bolsun. Şu pyrsatdan peýdalanyp, ýene bir gezek mehriban enelerimizi, güler ýüzlü zenanlarymyzy, gelin gyzlarymyzy, şu ajaýyp halkara zenanlar günü bilen tüýsüremden gutlaýan mehriban eneler, mehriban zenanlar, gelin gyzlar, goýsudyň hemişe başyňyz belent bolsun, güler ýüzüňiz solmasyn. Şu baharyň owadan gülleri ýalyp, owadan bolmagyňyzy arzu edýän. Köp sag bol. Arzuňyz hasyl bolsun. Bul arzular biz size de arzulaýas. Hemişe güler ýüzüňiz solmasyn, owazyňyz belent bolsun. Elmidama ata watanymyzyň wasbyny ýetirmek size de meýesser etsin, bize de meýesser etsin. Şoň üçin her bir adam öz zähmet çekýän ýerine bagtly özüni duýýar. Şoň üçin bagtymyz dowamly bolsun. Gahryman arkadamyzyň saýasyny toýlarda, bayramlarda duşup durmagy meýesser etsin. Beren gurulmaryňyz üçin hem taýýarlan, süýje namatyňyz üçin hem köp sag bolsunmyz aýdýan. Sag bolun. Size de işiňizde üstünlük arzu edýän bayramyz gutly bolsun, aýjeren toýlarda duşmak näsip etsin. Aýdanyňyz bolsun.